Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Ine bugün iki hepden dünýä täzeliklerini size ýetirmekçi, ýa-da dikkatinize ýetirmekçi. Gelin indi global meseleden Amerikadan başlaýyn. Bilşiňiz ýaly indi şu mahal iki hepde dowam edip dur. Amerikany lerdana getiren bir waka bar. Ol hem Donald Trump'ın şol ýanky bir kanun ýaşap berilleri ýa ozal gelip onlar çyl Amerikada oturup ýaşap, işläp, salgy törep berilleri çeli çykarmaly edipdirlerdi. Şoňa esasy emma ýanky bir türkmençelap aýtsak, iş migrantlaryň üýşen ýeri ýa topragy başdan aýak şol Amerikada Los Angeles şäheri bolupdy, Kaliforniýada we onuň töweregindäki şäherler. Şo taýda aýdylyşyna görä 80 göterim ilat şol türkmençelap aýtsak gelmişek. Her döwletden gelip şo taýda iş tapynyp, işläp, öý gurunup, jaý gurunup, öýlenip, çeýdip maşgala ekläp oturan adamlar. Endi şolary deportasiýa edip başlapdyr. Donald Trump. Bularam garşylyk görkezip protesta çykdylar, soňra ene polisiýa bilen çatmışdylar, yerli halk bilen şo taýdaky polisiýa öz arasynda. Soňra diňe Los Angeles bilen çäklenmän bir protest beýleki şäherlerde, meselem ýagny bir New York'da da, Chicago'da, Atlanta şäherlerinde de şolara doýgudaşlyk bildirip Los Angeles'dakylara bularam öz protestine başladylar. Yani şuň kunu näme bar? Ana düýün walýada, indi biziň wagtymyz bilen alsak, 6-njy gün akşam bizde şol öýlen ýanky Amerikalılar köçelere çykyp bizde padşahlyk ýok bolmagydy, biz ursat bermez diýip Trump'a garşy çykyş edip başladylar. Endi Trump'y olar padşah ornuny özüň görýärligini ýa-da sultan boljak bolýarlygyny günekarlap ine şular ýaly plakatlar alıp çykýar. Bütün ýollar terasa şonu Amerikalılar emesi bilen protestler bilen görünüp dur. Biziň ýeme yurtdaşymyz çemen örede şolaryň içinde protest geçirip otur. Onu öz ýazgylaryny ýazy. Elbetde ekrana goýarsaň, siz taşyp bolup bilersiňiz şo taýda. Indi diýjek bolýan zadym Trump'ın Amerikada abrayı guturdy ýa ýetdi diýip aýtmaýyn, juda pese düşdi diýsek onu ýalňyşmar. Sebäp ul adam ozalan bir näçe de gaýtdyk, bir sözünde durýan adam däl, günne üýtgedip dur, öz pikirini ýöne bir ýerde ol şol öz diýerli ýa tutan ýerli diýip aýdaýyl goşadyrnyk üçin olam ýa Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin gollamakda ol häzir şuna çelli dünýä sanksiýa gerizmeli ýa-da ýygy ýok. Ya men o bilen görleşdim diye 2 saat diye 3 saat diye besetmeye haýyş etdim diye talap etdim diye ýöne kimdir onu eşiden kimdir arasynda şol ikisini gurrun dinlen ýa-da arasy bolan onu bilýän adam ýok. Näme diýse de Trump öz agzyndan aýdy. Ondan şol geçen hepden ýene de bir wajyp wakasy Amerikada olan Trump bilen baglanyşykly bir ýeme Elon Musk ona bilýäňiz şol ýanky Amerikada iň baý adamyň biri. Elon Musk şol resmi taýdan ýanky Donald Trump'ın saýlaw kampaniýasyna şol saýlanmak üçin pesenen $300 milyon pul goýupdyr şoňa. Kömekdi. Ondan başda bular äbede jübedi ýöne bulan ikisine de bir öz boluşly ýanky ambisiýa barda. Türkmençelap aýtsak, şöhrat paralyk ýerlerge emesi bar bularda ýurtdaşlar. Şu menlik, men etýän men bar, men ol Trump özüne şular ýaly sultanlyga dyrjy ýany ýalyk. Emma Elon Musk akylly adam bolan soň men ene kosmosa da raketalar uçurup ben internetin hemmesi men elimde ana elektron tipli maşinler çıkarıp otun Tesla beýleki on baýlygy näçe milyard dollar
Soň bulan arasy degdi. Yani 110 gün boldy. Trump bilen işleşip, Trump ödüpa geçenden soň muny indi açyk kritik edip başlady. Elon Musk näme diye Trump'ı men prezident etdim. Men töledim pul ýoksam eger men bolmadyk bolsam ol prezident bolmaly däl diýip meni günä berlerdi. Soňam o taýda aýdan rady Trump'ı impeachment elan etmeli diýdi. Impeachment diýmegim indi şol inglizden türkmençe geçersem wezipeden çetleşdirmek prosedurasy bar. Düzgün şonu başlamaly diýdi. Onun yana da bir zat bar, şol Eman aýdany Elon Musk'ın Trump barada aýdany bir döwür Trump'ın ýollaşy bolan adam diýip aýdaýlar. Olan bir milliarder, soň ol özüni türmede onu ölü tapypdyrlar, tutsakhana salynan soň ya öldüripmi ya öldürüp kömek edipdirler belli däl. Ýöne şol adam ýaşlyk döwür diýsegem boljak, orta ýaşly döwür diýsegem boljak, 80-nji 90-njy ýyllarda Trump bilen gowy gatnaşykdy eken. Ondan şonuň sany wazy bar, kim oňa bildirilen güne Amerikada şol ýanky dürli şular ýaly jenaýatlar bilen meşgullanıpdyr. Esasanam şol kamillik ýaşyna ýetmedik, gyýla bilen ýatylyp turulypdyr. Şu bir topar kompromatlar bar eken, şu döwlet işgärlerini. Şol sanyna Trump'a da bar diýip aýdylýar. Ýöne şol adam, şu materialları eline bolan adam 2006-njy ýylda diýilýär. Moskwada Pavel Baradin diýip biri bar, ol şol Putinin dosty ýa şol öňkü şefi, şu Putin'i Leningraddan Moskwa getiren şu Pavel Baradin. Onuň wezipesi nämedi? Şol ýanky SNG diýilýärdi. Şolun birleşmesiniň sekretary. Şo bilen duşupdyr şol adam, şo taýda. Ondan şo aýdylýan zat, ýa gelinýän pikir, şol Pavel Baradin'i Amerikan ýanky milliarderleriň edýän şol tutuň aňyrsynamy ýa ýeňsesindemi edýän şol ýanky işlerini, jenaýatlaryny, video ýagalaryny Baradin'e beripdir diýip aýdylýar. Şoň içinde de aýdylyşyna görä Trump'ın karşısına da kompromat var. Ya materyal var. Şol açılmasın, şol ýüze çykmasın diýip Trump şol Putin'e karşı iştat diýip bilenak diýilen netijani dörlü görnüşde aýdýar. Gön aýdanaklarda ýüzüni säp on gön aýsalar Amerikada jogap bermeli olur. Elinde material bolmasa näme üçin aýsyn? Ýöne şonu gytaklaýan bolsa Elon Musk aýtdy. Şolar ýaly, şonu bir topar zatlar bar. Ýöne şol adam ölen soň, ýöne şoň dokumentleri Elon Musk'da bar diýilen ýaly diýip aýdyldy. Ikisiniň arasy dolu açyly it bilen pişik ýaly Trump oňa gaharly agzyna gelende diýdi. Elon Musk beýle bolýan bolsa men sizin raketalaryňyzy kosmosa çykarjak bar zady pozýan diýdi. Trump mana allyda ol Amerikada Kaliforniýa ýa-ni şol gowgalan edilýän ştatda karar kabul edilipdi. O taýda endi benzin ýa salyarka bilen işlemeli maşinler bolmalylar, ulagly bolmalylar, diňe elektrik tog bilen işleýär bolmaly kanun kabul edildi. Şu Elon Musk'a bolsun niýetdi. Buna bana Trump ýa bir kullukda ýatyrdy. Olaň öz içki garşylygy ýa sowgasy gidipdi. Olar ýaraşar diýilen ýemeden hetden açdylar. Soňra o taýdan garşy bermeli näme boljak? Ukraina meselesinde Trump'ın edeni, Biden öwrüne gol çökren şertname vardı, şo taýda berilmeli ýaraglar vardı. Şu ýylyň bir 2 ay, 3 ay öňünden iýulyň ahyryna çelli Amerikanyň berilmeli ýaragy bardy. Şonu ýatyrypdyr. Ondan Trump Amerikan emeleri var. Howadan gorunç güýçler Ukraina kömek edýär. Onu Ukrainadan aýryp ýanky Israil'in töweregine süýşürmekçi bolýar. Şo töwerekde howpsuzlygy üçin etmek üçin diýen bahanasy bilen. Demek Ukraina fronty ýalanaşlanyp galýar diýsege ötegeçdigimiz bar. Ýöne öňkü gorunmak ukybyny ýitirýär.
Ýöne beýle diýilligi o erti gelip orsony doğruluk gölüne basy barar diýmekden gaty uzakda mesele. Ýöne olar ýuwaş-ýuwaşdan şu günne 1 kilometr, ýarym kilometrde or tarapy Ukrainanyň jümmüşine tarap hüjüm edýär. Aýdylşyna görä şu mahal taraplaryň ýa-ni adam sany ýa uruşucu ýa söwüşüji sany ýurtdaşlar. Ama Ukrayn tarapynyň bir söwüşüji or tarapynyň 20 sany söwüşüji garşydyr. Hem şol bir aýtdylar, Mesarowka ýa-ni ölen etdiýär edip şol ataka uğradypdy or tarapy diýip. Or şon dowam etdi. Ola kimler uğrady? Orsal olam uğrady ýani. Ene şu Merkez Aziýadan biziň şol bäş döwletimizden alla ulen ýa-ni pul bilen alınıp uğradylan ýigitlerimiz bar. Kawkaz döwletleriniň halklary bar. Soň Orsiýanyň öz garakçety bar. Ýa-ni milli emeler oblastlar ýa respublikalar. Şolardan gidi, emma Moskwa, Leningrad ýa Rostov-na-Donu bu ulu million şäherlerden adam alanak bar. Näme üçin gorkýarlar? Şeýle o taýlardan adam köp alsaoluň ýam ölse ölmeli ýygyna. Gelmese de ýalar köçe çykjak. Emma o bu ýerine näkiler? O pul berseler razy, o zol şu berge borja batyp oturan. Bizim şu türkmenleme diýeli. Ýöne, o ne? Şolardan ses çykýanak diýip, ne bilerim şol allygyna basyp otyrlar. Esasan şol uruş taýlary eger seretseňiz şol men pikir edýän, men sanap ýatyryp sanan adam ýok ol o taýda ýöne. Şol uruşdaky orta tarapyndan söwüşçileriň bar köp bolany 10 göterim ors bolsa galan beýleki milletler. Daşar döwletlerim bar o taýda Afrikadan hem AMD'den hem Arap döwletlerinden hem ýa-ni Merkez Aziýa biziňkilere aýtdyk. Öňkü sosialistik lagerden hem bar. Pulu hemmejik pulu gelýär, pulu satyn alynan hakyny tutmak goşun olur. Olar watan üçin o ikinji jahan uruşuna döşüňler men watan üçin wepat bolýan diýen adamlar o taýda barmak basyp sanaýmaly. Galan diňe pul üçin çykanlar. Ene häzirlikçe şol Ukrainanyň ýagdaýy şeýle, ýöne Ukrainanyň ýagdaýy gowluga üýtkär diýen mende umyt bar, o näme bilen baglaýan, onu häzir biraz gejira aýtyp berýän. Inni bağışlan yurttaşlar. Enne yemeğe geçelim. Hani ayın 13'üne İsrail gece İran'a taraf hücum etti. Onlarca yıllarca samalyotu dronları asmanı kalıp İran'ın en bir gorulayan harbi obyektlerini bombaladı. O obyektler nahil obyekt, binalar. Şu taýda İran'ın yadro yarağını öndürmek barada projekti ozulun bar. Öňe ne derecede eýem şol projekt taýýar, haçan eýem onu ýasap boljak bir gün aýdanaklarda gytaklaýan aýdýaly bu nertede diýilen. Şoň üçin İsrail öňürtildi. Enne näme boldy? Onun üçin İsrail İran'ın mühim harbi obyektlerini bombalady. İran'ın harbi baş tutarlarynyň ählisini ýene ýok etdi. Sonra da şol İran'a atom bombasyny ýasamak üçin işläp beren alymlar bar, inženerler bar. Bularyň hemmesini ýok etdiler. Enne şoň kun İran'ny şol bombany ýasap biljek adamlar ýok diýseňem boljak. Ýöne İsrail aýtdy biz doly şol ýemani İran doly şol hukukdan aýrýançak biz uruşjak diýdiler. Bu bir gezeklik goşun operasiýasy, ol Putin men üçin Kiýew basywarlaryny çirleýär uruşýar ýok. İsrail aýtdy bizden şunta bir ýüzledýänçak bizden İran bilen soňra çeli gidişjak diýip eden emesi hereketleri. O şona meýam üstünlükli alyp barýarlar. İkinji tapgyr ýam söwüşe girdiler İsrailler. Yani İran'la şu situasiyada, şu ýagdaýda radarları ýok, ama İsrail'in samolyotlaryny görmäge, tutmaga, urmaga bilen howa gorunşy işlenip. Şoň üçin İsrailler şu samolyotlaryny dolu güýjüni ullandyp otylar.
O näme bilen gutarjak? Ol entak belli däl. O ýöne şu uruşun şuun köneýem 3-nji güni häzirlikçe Israil o öz diýeni gögördi boty, öz hereketini edip boty. Nämeden başlanypy? Zor aýdyp geçdik näçe gezdik men siz bilen görleşende ýurtdaşlar. Şol 23-nji ýylyň 7-nji oktýabryny näme üçin şol ýanky Palestinada yerleşen ýa-da ornaşan Iranyň döreden Hezbollahmy ýene bir Hamasmy bular çölüň içinde çöl beýwaryna konsert gurnap oturan ýaşlar bar, dörli döwletden gelen esasen İsrail. Şolaň üstüne çöldüp bulary paýhallap garýarlar, galynym ýesir alýarlar, ýene de o bolar çöl öýüne oturan adamlar maşgalasy bilen öldürýärler, ýakýarlar, otlaýarlar, çağılarına çel. Şey diýem, ýygyna dolanýarlar. Indi ştaýda soraw ýörçükkä. Nämen hatyrasyny şular İsrail'in üstüne çöldüler. Näme maksat bilen? Türkmençelap aýtsak, İsrail bilen ýa-da Palestinaň güýji hiç aşan deňdäli bolubam bilmez. İsrail'laky bar ýaraglar diňe ol Palestinany bütün Arap dünýäsyny asman uçurmagy mümkinçiligi bar. Ýöne bular näme üçindir? Türkmençelap aýtsak, ýatanyçy daşlaýarlar. Ene gaýtargysyna mallylar. Bular aýdyr bir kümin adam İsrail tarapdan ýesir alyp öldüren bolsalar ýa öldürip bir bölegi ýesir alyn bolsalar şu mahalyny onlarça min Palestinli insanlaryny pida bolup wepat bolup ana öz janlaryndan geçdiler. Kime diýmani? Iranyň aňyrdan şu işleri dolandyrmak netijesinde bolýan zatlar. Onsoň şu taýda sizin ünsüňiz bir zada çekmek şu bolýarny. Şu ssenariň şol ýanky 7-nji oktýabrda gurnulan şol ýanky bir çözüşüň aňyrsyny kimdir? Ýeňsesini tutýan aňyrsyny. Kime peýdaly şu zatlar? Ilk başdan biz şoňa düşünmegimiz zerurda. Bu arada bir näçe bilermeler dörli tarapdan aýdanlary bar, pikirleri bar. Menim şu pikir bilen razylaşýan elbetde. Sebäp olaň getirýän delili o tutaryk ederlik, o netijede inanarlyk güýje eýe diýip aýtsa. Näme üçin? 7-nji oktýabr Orsiýadyň taryhyna bir möhüm waka. Näme bilen baglanşyklar? Ýurtdaşlar. O 7-nji noýabrda biziň o ýaşlyk döwrümizde parada gidenler ýok. 7-nji oktýabr. 7-nji oktýabrda Orsiýadyň prezidenti Vladimir Putinin doglan güni. Ine bilermeller, analitikler şeýle baha berýärler, şu ýöreýte, şular ýaly. Maksat bilen şoň doglan gününe sowgat diýilen ýaly edilen çözüş. Çözüşi kime diýär? Hamas bilen Hezbollah diýär. Bular kim üpçün edýär? Ýarag bilen bulary kim saklap otyr? Iran. Iran kimiň dosty? Orsiýadyň. Orsiýat bilen bular el-ele berip hany bir-birine ýanky dronlar berip otyrlar, kömek edip otyrlar. Türlü tarapdan hyzmatdaşlyk ýoly. 23-nji ýylda Putin gowşakdy. Ýetişip bilen ýanky Kursk'ın bir topar yerine Ukraynalar çözüş etdi. Kharkov'u izin alırlar 5 günden soň. Garaz sağlı su üstüne diýil şey al Putin anjara oturşady. Şoňa gollaw bolsun şu ünsü Ukrayn urşunyň bir gara sowallyp edilen ene provokasiýa şu. 7-nji oktýabr Putiniň doglan gününe. Men ýöne kaýara diýemek Putiniň doglan gününe o zaman bir näçe şular ýaly ýanky adam pidalar edilipdi. Bilemeksiz bilýän ýokmy? Orsiýetde o ýanky Politkovskiy diýip emi bardy, jurnalist, siýasatçy. Şunu 7-nji oktýabrda atyp öldürdiler. Olam şu göni Putin bilen Ramzan Kadyrow'a garşy duran adamdy. Boris Nemtsov şunu
Putin'i o elmadam sıltagat ya Putin'in ornuna geçsek böyle halkın filayan o siyasatçısı, yolbaşısı, yaşıgıt benden üç yaşkıçı şunu itatan edip edir Kreml'in qabat karşısında köprüde atıp öldürdüler. Bilen Putin'i soğugat. Qarı Putin'e edilen soğugadın hemmecinin içinde adam pidası var. Şuraya soğugat ediyorlar da onu gulgoşurun aklarda birinin canını kast ediyorlar. Alexey Navalny'nin o qırıqçı traktakını türmeye çıkarıp o taydını zəhərləb öldürdüler. Birinci gedere zəhərləb alıp vermediler, ikinci gedere manı zəhərləb öldürdüler. Ola mene şol Rusyada prezidentliğe talış edaymalı adamның biri. Şon üçün bärde gen görörlük zat yok. Näme üçün 7-nji oktyabrda şular yemede İsrail'e şu provokasiýany gornatdy. İsrail'em jogap berdi. Ondan buna da bütün dünya birisini savdular. O tayda beýle bolýa, eýle bolýa, Ukraina'dan el sowuşdy halkara, guramalan ya döwletler. Sebäp o tayda çağırır, diri ýakyp gidýärler maşgalalar öýünde. Ondan İsrail jogap bermedi. Inni şol Palestinany gollaýanlar, bilip goýun. Palestin halkyny İsrail'e garşy der. Ýöne şo Palestin halkyny galkan edip ullanýan şular ýa jenaýatkar harby toparlar var ýa gurulmalar. Ýa şolaryň arkasynda duran döwletler. Jenaýatkar şolar. Şolar bilen uruşulýar. Ondan dün öňün şol İsrail'in premier ministeri Benjamin Netanyahu aýtdy. Şolar ýaly İran halkyny ýylan biz halka garşy däldik. Biz şol sizin depäňizde galgap oturan rejime garşy diýip. Biz şolary ýok etmän, indi biz emetjek durjaklar sebäp ýerde geçdi olar diýip bütün dünýä hop salyp durýar. Şol sany Arap döwletlerine de, Ady döwletlerine de diýip aýtdy. Mene üçüncü gün şu gün o taýda doly maştaply uruşa başlandy diýip aýtsam ýalňyşmar. Men ozal aýdypdym size ýoş-ýoşdan 3-nji jahan uruşuna girýärdi. Bana girdim indi o taýdan ýeňiş kazanmanyň hiç kim çykmagy ýagdaý ýok. İran'ım çıkmaya, İsrail'e masla çıkmaya. Bular bir-birini güç görkezmeli yere geldi. Amerika'da islemese İsrail'in tarafına çıkış etmeli var. Onlar aslında 48-nji ýylda şol döwlet, İsrail döwleti döredilerine şol döreden döwletleriň ikiden biri Amerika, birincisi SSR, elbette Stalin'in döreden ýemesi. Emma inni bolýan zatlar seredýas boli. Trump ömeden Ukraina'dan elini ödüp inni şol İsrail İran uruşuna serenjam berýär, sin berýär, bir kun bir pozitiv bir zat bolsa ol öz adyna ýazýar. Negativ bir zatam bolsa Biden'a çellesine yükle. O benden ya prezidentlikten giden ne ya? 3 aydan geçti de. Yani hazırım so günahkar. Men bolun oldum ey derdim, men bolun oldum bey derdim diye de Donald Trump. Sen bollun ama 16-njy ýylyň 20-nji ýylyň arasynda. Sen de urunda der midi? Sen ukadyň bilen sen prikaz berdin. Ýaman Owganistanyň era Amerikan goşullaryny çykarmaly. Sen buyrugyny ýerine ýetirenem Biden. Enni Trump aýdýar ýene de bir täzeden Owganistana girmeli. Şeými? Bolýan zatlar şol. Häzir bir jemut bokurdam öle. Ýeme ýene de aýdylmaly da geçen hepde Trump ıglan etdi de şol bir näçe döwletler ýanky kızılçılık diýip aýdýan kızıl hasabatda şu asla gadagan doly bir adamam şu döwletlerden Amerika gelme hukuky ýok. Onu ikinji derejeli hukukly sarçylyk, goý sarçylyk onu şuna Türkmenistan girdilipdir. Näme üçin sonra bardy. Jogabyny şuň kuwakalardan boldy. Sebäp Amerikan razvedkasy ýanky bir İsrail'in bildiğin gullukları
Gatygy işläp berer olam biziň regionlarymyzda, diňe Türkmenistanda, bütün regionda. Ola göre boti, kim bilen bular samanasynyň suw öýür, arkadaşlyk ýa hyzmatdaşlyk edip boti iksan samsyk atalogyn. Kime bular her ýyl 100 adama, 200 adama daşary ýurtlary biz Türkmenistan garaşdarlygyny berdik diýär. Kim olar? Haýsy döwletiň milleti adamsy bular? Ondan Türkmen pasportdan terroristlere berilmeýänligine kim inanjak ya kim inanryp boljak? Şu zatlary gözlemine tutulup Türkmenistana Amerikaga girmäge biýdi. Iki ýeke ol döwlet ýolbaşçy olam arky tarap çağıranyny gidämese indi bolluk oturdy. Türkmenistanyň hemmetiniň döwlet ýolbaşçylarynyň ayagam çekilmeýär. Ol turist näýdi, okuw diýdi, beýleki diýdi. Olaram yalan görürüm. Aýdelmiň çağadan bir çağı Amerikada okuyply bolup biler elbetde. Türkmen ýeme beterem bir samsyk milletler ola görkezjek bolşy ýaly. Biziň halkymyzda akylken, bizde ýöne inne ýok ýa süýrek ýok. Okumadyklardan o çağa Amerika barany näde okusun ýa näde öwrensin başda bolmasa bilim ýa ylmy ýa taýýarlygy diýjek bolýan adam şol. Inne o derejeden mahrum bolurlar. Ondan Amerika kim gidip okuýar? Han aýdyn ýurtdaşlar. Ya kim okap biljek? Zahmetkeş halkyň çağasymy? Ýok. Bu halk iýmäge çörek tapman otyka, o näde çağasyny ol Amerikada okutsun? Halar rahmetiniň hasabyny sulatlar mümkinmi? Elbetde ýok. Şoň üçin gidýänem bolsalar, şolar başdan gidýänem bolsa, şol ýeme döwletde, hökümetde, wezipede Gurban Gulyň dawany ýalap oturarly bar. İki egilip iki satanyň ortasyna salam berip berer. Ine şolaň çağırlar iýlen çalany Amerikaga gidýär. Ýaşamaga da, okumaga da, mülk almaga da. Inni uzakda däl, inni olaň ýerinden ýetiler. Gitjek yerleri ýok. Şoň üçin ana ýanky Daşary işler ministri bar Türkmenistanyň. Reşit Meredov. Hana? Eýem aýyň onuny notogra diýär. Amerika biz iksan şular ýaly dostlukly gatnaşykly agdy bir döwlet. Näme üçin biz şeýtdir şular ýaly wiza gadagatçylygy girdiňiz diýär. Ey, haramdady. Esen öz halkyny wizany orawa görmäňden soň Türkiýe gidip gelmäge, soňra da wiza girdiňden soň sen kim onu? O taýdaky milliýonlaryň ýanyňmy ýa çağalaryň ýoly ýapykmy? Dur berin entek yapıljak ýoluň gatykän bar. Bu başlangyjy. Bu başlangyjy ýurtdaşlar. Men ozal aýdypdym şol Trump başda söz berdi da men şunu bir sutkada dördürüş uruşy ýatyram diýip. Menem ynanylan biri ne epey adam 2 metr boy şolary ýazat diýip dursa sen ynanjakkan. Hani bir günde oturdymy? 100 günde oturdymy? 120 günden geçdi. Oturdymy? 130 günden geçdi. Oturdymy? Ýok. Şol uruşy. Demek ona da namaçandan soň onuň biziň hep şol Trump'yň ady bilen baglanyşykly üýtgeşiklikler berkezadede bolur diýip onamdan mene çetleşdim. Sebäp Trump'yň edip oturan işi o Putin'in tarapdary bolup durdy. Näme ýaksam şoň tarapyny boldy. Onun üçin o taýdan biziň halkymyz üçin bähbidi mene garaşamak dogrusyny aýtsa. Ýöne şu taýda häzir İsrail duydansa ýagdada diýip aýtsaga boljak. Ony zaman Eýran bilen uruşa başlady. Şu uruşyň gelgenine häzir Putinim ýaragsyz galar, Eýranyň alýan ýaraglar ýa nebiti arzan nebiti ýa başga bir zat kän zat otaýdy. Şu zatlar Ukrainanyň garşysyna ulanylmaz. Şol sany dronlarym. Bolýan zatlar şol. Galanım wagt gorkazar ýurtdaşlar. Ýöne şol uruşyň ýelgeni hökmany bir ýagdaýda, hökmany bir şertde gelip biziň türkmen halkymyzda da ýurdumyzda da hökman ýeter. Ody ýeter, ýalyny ýeter, tüssesi ýeter, täsir hökman bolar. Biziň o taýda
Simin aňyrsynda Türkmen sahrada 4 milyondan artykmaz türkmen dogurlymy ýaşap ýörebiler. Asyrlar boýy. Olaň öýe topragy orata gelmişekde bir topar maňyzaň etýär, oganmada şolar ala dedip biziň ýurdumyza getirip bolmazmy hadi? O näme üçin olar geldin? Olaň o topragy o taýda görbak 10 nesil 20 guşak ömeleri ýatyr olan öwlatlary. Näme üçin olar şonu taşlap Türkmenistana gelsin? Gelende de guzak açyp oturan hökümet barmy o taýda? Ya gel dogan hene barjamyz paýlaşyp iýelleýän halkyň barmy? Hana aýdyp oturýar. Gurbarlyga kesmäge malym tapanak millet diýe şol gurbarlyk bize bilýärse gurbarlygy adamlar bişiren naharını yedirmäge adam tapmady. Köçeden tutanyny getirip orsy kurty ýok gel nahar edip şol gurbarlykda 3 günni hödür kerem ederdi. Indi bir goýunum keselen akmanany dün öňü nebta bilen görleşdim. Aýdyp durlar. Ýok ýok. Çağıranım ýok, sadaka berýänim ýok. Bar bolsa öýüni tabada bir zadyň uwjyny gyzardyp öýleri o aýat töhür edýär oturdy. Hani bir bol saçakly türkmen, ha? Ya hedin o asmanymyz dur diýip oturmalymy? Nerede howa bulaşyp dur? Türkmenistanyň maşa. Olamaz, duramaz däl hani tozan işi. Özüm şol kimyan ýemesi tozan. Ene bolýan zatlar şol. Enne bular ýa-ni bir zat bar. Taýda bellakçy geçen ýylyň apreliniň başynda şol İran bilen ýa-ni bir Israil bir salışdylar. Şonu Türkmenistanyň Gorunmak Ministerligi hem-de şol ýa-ni bir Daşary işler Ministerligi görkezme berýärler. Mene hayran galym. Bular haýsy däl hanan adamsy. Sagmy şular aslynda. Bular ýaly buyruk berer ýaly. Näme diýýär? Şunu Balkannaky Gyzylarwat, Gyzyletrek, Gargalam, bilemek başga nirde Esengolly şu taýda yerleşdirilen harbysklatlar bar. Şulon içindäki ýaragyny şu taýdan alyp bizde ene gün matara Daşowda göçürdük. Ya göçürmeli buyruk beripdirler. Aýho, nähil samsyksyz. Siz gorumaly serhediňizde ene şol Eýran oğan serhedi. Bu taýdaky ýaraglarym isklatlardan alyp bizde Daşowda göçürdük diýe göçürmeli etdik diýen. Ondan ol Balkanyň ilaty özüni näme bilen gorumaly? Taýak bilen durmaly düşmanyň garşysyna şuun kun aňyrdan bosun else näme etjeksin? Onlaňym diýe bizde şu bosunlar gelende diýe o iş wagtyna kızgın nahar bermegiň diýe aladasyny etdik diýe. Sen öz halkyňa bir gezek şol kızgın nahar bermäni bir gurno mekteplerde ýa keselhanalarda. Hey wallar. O sen o urusdan bosyk gelenler sen iş wagtyna kızgın nahar berjekmisin? Bizde ne Birleşen Milletler Guramasynyň diýe bir taraplyk statusyny alan döwlet hökmüni bizde içerki konfliktleri hiç bir tarapa gatnaşmaýar, goşulmaýar. Biz ene bir tarap diýip ene nadaralyk etip otyra reşitmeler. Sen gatnaşmaýan bolsaň Türkmen ýigitleriniň Ukraina uruşunyna näme göri bar? Ha? Näme üçin siz şular samolyotlar owradyp durýanyňyz günne Moskwa bilen Kazany? Ha? Jogap ber, mered. Sen entäk durup bersenden sonra jogap gatykän ýönmen bitaý. Sana wa sarp edip oturmaýyn. Ýöne şular ene o ýanky tilki sapalagyna atýarlar. Inni halyska kirdegine menelli de. Näme Israil görmän urmy Amerika bilen oýnap oturan oýnuny. Durup berin entäk. Sen o Dubaydaky owrlap çykaran pullaryňda çelli ýetiler. Gitjek ýeri ýok. Ýöne her kizadyň wagty bar. Enne şuun habar berilişine göre ýurtdaşlar aýdýarlar. Ana Eýran şol häkimet başçylary eýem goşlaryny ýonap gaçmagyň ugruna diýen ýere gaçyp gitjek men onu şoň bilemem. Ýöne eýem goş haltada arkasyndan. Diýmek, basam gollarda Eýranyň o rejim ýetgeme gaty mümkin. Oň ýelginem hökmen bize gelip beter, bize diýendiňe Türkmenistanda bütün Merkez Aziýa. Şoň üçin biziňkilerim ozallan gaçyp göçüp bererler bar. Iki ýöne şuurlar bilerim köpçülük ýeme eýe bolýandyr. Bilerim gaçmagyň ugruna.
Yurtdaşlar şoň üçin sizden haýyş, görýän bilýäniz bar bolsa adyn familiýasyny bize ýetirin ýa suratlaryny alyň. Oşuny hemen ýükläp duran ýere gidýän çelli. Mümkin gadar bormy? Şonu sizden haýyş edýän. Häzirlikçe, şuurlukça aýtjak zatdan şundan ibaret. Hemmäňiziň öýüňize saglyk, täzeliklere garaşy berin. Inni ýene bir hepdeden soň maksat edýän, jany sag bolsa siz bilen duşuşa gelirim, hökmen şu bolup duran wakalary barada gelen maglumatlary size ýetiren. Sag bolun, saglykda görüşelim.